Assalamu alaikum hormatly adamlar. Qaraşdy. Baqy tarap yurdumuzda täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Germaniya Federativ Respublikasynyň München şäheriniň Grosshaderň Universitet klinikasynyň professory Klaus Parhofer kabul etdi. Profesör Parhofer duşmagy döredilen mümkinçilik hemde lukmançylygyň dürli pudaklaryny birlikde işlemegiň köp ýyllyk oňun tejribesi toplanan sağlyk goraş urbaýynça iki taraplaryň hyzmatdaşlygy hemişe gollaýanlygy üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Şunda döwlet başlarymyzyň maksady gönükdirilen tagallalarynyň we oýlançykly strategiýasynyň netijesinde Türkmenistanyň bir möhüm ulgamda uly üstünlikler gazanyp, öz raýatlary üçin dünýä ölçegleriniň derejesinde giňerimli lukmançylyk hyzmatlaryna el ýeterligi üpçün edenligi bellenildi. Milli liderimize hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ýysasy urlarynyň bir hökümini döwrüň taraplaryna kybap gelýän, adamlaryň saglygyny goraýan ýokary ýyly ulgamyň döredilmeginiň kesgitlenenligini belledi. Şunda puwdagyň maddi enjamlaryň binýadyny düýpli kämilleşdirmäge, ordaş ilmlaryň ösdirilmegine, ýokary hüner derejeli işgärleriň taýýarlanmagyna, ýöňdebarjy lukmançylyk tehnologiýalarynyň ösdirilmegine, daşary ýurtly kärdeşler bilen hyzmatdaşlygyň işeňleşdirmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz Germaniya Federativ Respublikasynyň ýöňdebarjy almy klinika merkezlerining türkmen lukmanlarynyň ýöňden gelýän hyzmatdaşlary bolup durýan hünärmenleri bilen gatnaşyklarynyň netijelik häsiýetini kanagatlanma bilen belledi. Duşun başynda hormatly prezidentimiz goýmyýykman, almyň soňky kazananlary dürli ketellerin öňüni almagyň, anyklamagyň we bejermegiň innovasiýon usullaryny iş ýüzünde netijeli ornaşdyrmak bagatda ýöňdäri peýdal tejribeleriň alşylmagy bilen baglykda uly mümkinçiligi eýe bolan hyzmatdaşlygy mundan meýläkde ösdürmegiň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli ýurdumyzyň lukmançylygy ýygydyry esasy taglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ösdirilýär. Bir maksatnamanyň amala aşylmagyna Germaniýanyň hünärmenleri öz goşantlaryny goşýarlar. Ýurdumyzy halkary ölçeglerine kybap gelýän milli saglyk goraşlygamy döretmekde Germaniýanyň nusgatyndan ugrally. Germaniýalyk hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklaryň ilki başdan uzak möhletliň esasy ýoly goýulýanlygy bellenildi. Şunda saglyk goraş boýunça ýygyderli geçirilýän türkmen german maslahatlaryny netijeli gatnaşyklaryň aýdyň mysaly hökümine agdap bolar. Olaryň gün tertibi bir orda ileri turýan wezipeler gözüňde turup kesgitlenýär. Munyň özi iki taraplaryň gatnaşyklary giňeltmäge, möhüm meseleleri hemde hyzmatdaşlygyň birlikdäki almy barlygy we okuw tassamalarynyň ugurlaryny kesgitlemege, ýurdumyzyň hünärmenleriniň hünär derejesini ýygyderli ýokarlandyrmaga ýardam edýär. Duşun başynda iki ýurdun lukmanlarynyň gatnaşmagynda online görnüşinde maslahatlary we okuw maslahatlary geçirmäge, tany tehnologiýalaryň hasy giňden ulanmagy, ýokary lukmançylyk bilimi ugurbaýynça gatnaşyklara täze itergi bermek maksady bilen talyplaryň alşylmagyny işeňleşdirmek bagatda pikir alşyldy. Türkmenistanyň köp ugurly puwdaklaryň düzümler diýip bolan hyzmatdaşlygy diýipkinli ösdürmek üçin uly mümkinçilikler derediýär. Onun düzümlegi ýerýän iň döwrebap lukmançylyk idaralary ýürütülýän ýokary tehnologiýaly enjamlaryň esasany bütün dünýä meşhur bolan Germaniýanyň kompaniýalarynyň enjamlarynyň iň täze görnüşleri bilen enjamlaşdyryldy. Şol enjamlary näçaglary bejermekde has oňoýly netijeler almaga mümkinçilik berýär. Şunda Siemens kompaniýasynyň köp ýyllyk gatnaşyklary netijeli tehnologik hyzmatdaşlyk mysallarynyň biri bolup hyzmat edýär. Geçen ayda Aşgabatda saglyk goraş ulgamynyň täze iki diskasynyň halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkeziniň we estetik merkeziniň açyş dawarasy geçirildi. Bu merkezler awraýly halkara güwennamalaryň we syýlaklaryň bir näçesine münasip boldy. Dawara daşary ýurtlaryň lukmançylyk toparlarynyň wekilleri we hyzmatçylaryna Germaniýanyň hünärmenleri gatnaşdylar. Olar saglyk goraş puwdagyny Türkmenistanyň gazanan üstünliklerini, ýeten bilen sepkitlerini ýokary baha berdiler. Şu ayda bolsa Ahal vilayetinde ordaş täze diskalaryň ýene-de iki saçyldy. Olar Bagawat şifahanasy hemde vilayet ýokunç ketelleri hastahanasy. Bu diskalarym dünýäniň öňdebarjy, şol sanyny Germaniýanyň dünýä belli ýönem ýönlüjleriniň iň täze görnüşdäki ýürütülýän enjamlar bilen üpçün edildi. Döwletleşiň başynda bütün adamlar üçin wehime öwrülen dünýäde dowam edýän koronavirus pandemiýasy baradaky meselek hem degilip geçildi. Türkmenistanyň bir howply ýokunjyň öz çäklerine aralaşmagynyň we ýaýramagynyň öňüni almak boýunça ýer ýüzünde toplumlaryň öňnaş şäherlerini gören döwletleriň biridigi belläliklidir.
yoqunç we yoqunçty herketelleri öňünden duýdurmak, jemgyçlik immunitetini ýoklandyrmak boýunça biziň ýurdumyzda ýaýlandyrylan giňerimli maksady gönükdirilen işler anyk netijeler berýär. Hormat prezidentimiz bu baradaky gurrunu dowam edip, häzir adamlaryň saglygyny goramak ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyny ýygzamlaşdyrmagyň hemde öýdary peýdary tejribe alşmagyň iş guraly hökümine lukmançylyk diplomatiýasynyň aýratyn ähmiýeti eýe bolýanyny beledi. Mehman hormat prezidentimiziň hemme taraplaryň gollawlary netijesinde häzir Türkmenistanyň nusgalyk saglyk goraş düzümlerini iýdigini aýdyp, özüniň soňky ýyllarda türkmen lukmançylygynyň gazanan okunly öýüşiniň şaýady bolýanyny beledi. Şunun bilen bir qatarda professor jemgyýetde sagdyn durmuş ýergelerini, bilen terbiýe we sport bilen meşgullanmagy wagt etmek boýunça milli liderimiziň ýygyderli alyp barýan giňerimli işleriniň hem uly ähmiýetini aýtdy. Munyň özi netijeli ýagdaýda ketelleriň öňüne almagy ýardam edýän adam saglygyny berkitmegiň möhüm guralydyr. Porzatdan peýdaranyp Germaniýaly professor ýurdumyzyň bir taraplarynyň ýakynlaşyp gelýän şanly 25 ýyllyk bilen hormat prezidentimizi tüýsürekden gutlady hemde ähli Türkmenistanlylara iň oňat arzuwlaryny aýtdy. Hormat prezidentimize gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamalarynyň ikisi bilen tasdiklanan ýurdumyzyň hemişelik bir taraplyk derejesiniň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň binýady bolup hyzmat edýändigini, onuň gyzyklanma bildirýän ähli daşar ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirilendigini bellädi. Geljek ýyl ýurdumyz ýene-de bir ajaýyp tenäni, garaşdyrlygy eýe bolmagynyň 30 ýyllygyny belläp geçer diýip milli liderimiz aýtdy. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2021-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip ygran edilendigi, munyň bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kabul edilen kararnamasyna da berkitlenligi belläliklidir. Duşun ahyryna hormat prezidentimiz goýmyýman, iki ýurduň lukmanlarynyň ýöňden gelýän asyrly däpleri we birlikde işlemegiň baý tejribesi bolan alimlaryň hemde lukmanlaryň ýola goýulan netijeli gatnaşyklarynyň mundan meýlekde üstünlikli ösdürjekdigine, täze anyk many mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna anan bildirdiler. Duşukdan soň professor Parkhofer habarçylamada şeýle urun berdi. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň wagt tap kabul edeni üçin özümiň hoşallygymy bildirýän. Men nowatda gedek Türkmenistana gelmek mümkinçiligine üreýän şatdyryn. Türkmenistanyň taly goraş ulgamynyň ösüşine mundan meýlekde goşandymy goşmak mümkinçiligine de üreýän begenýän. Köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistana ýygyderli gelmek bilen türkmen lukmançylygynyň depkinli ýagdaýlarda üreýän oňat özgörtmeleri baştan geçirendiginiň şaýady boldum. Bu ýyllarda ägir türlü özgörtmeler bolup geçdi. Türkmenistanyň saglyk goraşy ýokary depkinli ösdi. Köp sanly döwrewap klinikalar, merkezler açyldy. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýygyderli aradalary bilen lukmançylygyň hemde bilimiň ösdirilmegine ägir türlü maýa goýunlar gönükdirildi. Men munyň dogry ýollugyna inanýan. Sebäbi lukmançylyk idaralaryny gurmak bilen birlikde şol ýerlerde işlejek ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak derurdur. Bütün dünýäde koronawirusyň ýaýramagy bize Türkmenistanyň alyp barşýaly virtual mümkinçilikler dogry ulanlaryna, hatta pandemiýa şertlerine de köp işleri ýerine ýetirip boljakdygyny öwretdi. Biz online görnüşinde ýurdary peýdaly gatnaşyklary mundan meýlekde iş şeňleşdirmegi maksat edýär. Meni şeýlekem Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň taly goraşlygamy ösdürmäge aýratyn üns berýändigine üreýän şatdyryn. Munyň özi halk üçin üreýän möhüm bolan iş orlarynyň biridir. Meni bildirýän anamy, berýän gollawy we türkmen lukmançylygyny ösdürmäge goşant goşmagy döredýän mümkinçiligi üçin hormatly prezidenti tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Türkmenistan biziň has işiň we üreýän ygtybarly hyzmatdaşymyzdyr. Men şunun ýaly ýöýdary beýikbetli hyzmatdaşlykdan himmeleriň ýokary netijeleri gadanýandygyny aýtmak isleýän. Türkmenistan milli saglyk goraşlygamy ösdürmegiň iň oňat nusgasy bolup durýar. Ýöne her bir ýurduň öz aýratynlyklarynyň bardygyna gözeňde tutmak gerek. Şol aýratynlyklar möhüm orna gelýär. Biziň bilelikdäki üstünliklerimizi hormatly prezidentiň berýän işiň gollawlary üreýän möhüm orna tutýar. Şeýle gollaw bolmasa, biziň häzirki ýaly netijeli hyzmatdaşlygymyz mümkin bolmazdy. Şoňa görä men berýän ünsi we uly gollawlar üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine ýene-de bir gezek tüýsürekden hoşallyk bildirmek isleýän.
Germaniyalı Lukmanlar üyelerini bildirleyen anam hem de Türkmenistan'ın sağlık uğraşlarını ösürmeğin maksatnamalaryna we taslamalarına güz günü gatnaşanlıklar üçün üren buýsanýarlar. Sizin ýurduňyzyň häzirki durmuşy ajaýyp bayramçylyga, Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyllygyna beslenýär. Sözüm ahyrynda men Türkmen halkyny hem-de çoňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidentini ýurduň baky bir taraplygynyň 25 ýyllyk şanly senesi bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Sag bolun. Lokmançylykda ýokary tehnologiýaly innovasiýalar ravatda gyzyklanma bildirýän meseleler döwlet başlarymyzyň ýurdumyzyň saglyk guraş ulgamynyň öňüne goýan wezipleriniň esasy şerti bolup durýar. Şunun uğranıp Germaniýanyň lokmançylygynyň bilermenleri, hemde öňde barjy ilmi kliniki merkezlerini kulermenleri, iň gowy anyklaýyş hemde bejeriş işini öwrenmek babatda türkmen lokmanlary bilen ýetgiderli tejribe alýarlar. Mehran arkadağımızın yol başlığına kazanlayan yurdumuzun üstünlüklerinin hatarına, döwrewap düzümün binýadyna milli sağlyk guraş ulgamynyň netijeli nusgasynyň döredilmegini, ilatyň ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlary bilen üpçün edilmegini, eneleg we çağly guraş ulgamynyň ösürilmegini, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgesiniň, sportyň wagt edilmegini biziň yurdumyzyň esasy üstünlükleriniň hataryny görkezmek bolar. Arkada prezidentimizin ýoly goýan saglyk guraş boýunça Türkmen German hyzmatdaşlarynyň çäklaryna saglyk guraş boýunça tejribe alýşmagy işleri barha kämilleşýär. Şu günler ýurdumyzda iş taparyna bolup halkara derejeli saglyk guraş idaralaryna, hususan Türkmenistanyň saglyk guraş we derman senagaty ministrliginiň, halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara endokrinologiýa we hirurgiýa merkezine, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň professorlary, yerli hünärmenlerimiz bilen saglyk guraşyň dürlükleri boýunça tejribe alýarlar. Olar öz pikirlerini şeýle beýan edýärler. My name is Professor Schaller from Munich. Men Dr. Ulrich Christoph Schaller, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň München şäheriniň Karl Theodor Oftalmologiýa klinikasynyň oftalmolog Lukmany, Murat Garif adynaky, Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň hormatly professory. Türkmenistanyň gadynyň üstünlükleri, hususan saglyk ulgamyna ýeten bilen sepkitleri, häzirki döwürde nusgalyk bolup durýar. Saglyk ulgamyny Türkmenistanyň geljeginiň uludygyny, ýurtda urulan häzirki zaman ölümlerine laýyk gelýän merkezler, alınıp barlayan giň gerimli işlerem aýdyn görkezýär. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň saglyk ulgamynyňky düýp özgertmeleri üstünlükleri üçin edýär. Bu orada işleriň ýene-de dowam etdirilejekdigini hormatly prezident hemişe naktaýar. Kärdişlerimiz bilen gurrun edilýän orada pikir alýşmagy giň mümkinçilik döredildi. Ol biziň işimizi öňe düşli gadanmaga ýardam eder. Şeýle mümkinçiligiň türkmen paýtagtyna döremegi Türkmenistanyň halkara awraýynyň belende göterilýändigini suwd edýär. Saglyk ulgamyny Türkmenistanly lukmanlaryň, alimlaryň, kunärmenleriň ýokary işçiligi aýdyn duýulýar. Dürli uğurdaky ilmi işleri, ýokary derejedäki kesel bejerişi geçirmek üçin Türkmenistanyň ähli şertler bar. Şu ajaýyp ýurtda eýem bir näçe ýyl bäri oftalmologiýa uğur boýunça ul üstünlükleň gazanlandygynyň şaýady bolýar. Hyzmatdaşlygyň ul ösüşleri beslenmegine döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidenti hoşallyk bildirýär. Sag bolun. Men Professor Günther Dom, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň professory, stomatolog, implantolog Lukmany. Üstünlükleri ulaşýan Türkmenistana bolmak men üçin ul hormatdyr. Saglyk ulgamynyň häzirki zaman ösün nusgasyny Türkmenistana görmek bolýar. Ýetilen bilen sepkitler Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňden görjülükli siýasatynyň aýdyn meýwesidir. Saglyk ulgamyna gazanlanan üstünlükler hyzmatdaşlaryň Türkmenistana bolan gyzyklanmasyny, şol bir wagtda gatnaşyklaryň ösürilmegine bolan isleg artdyrýar. Türkmenistanyň hormatly prezidenti häzirki zamanyň lukmançylygyny gyzyklandyrýan meseleler, olaryň çözülmegi üçin edilmeli işler, lukmançylyk diplomatiýasy barada aýratyn noktaýa. Bu orada Türkmenistana alınıp barlayan işlerin nusgalyk bellenmeye münasipdir. İşler guramakda, saglyk ulgamyny netijeler kazanmakda, Türkmen tejribesini öwrenmek möhümdir. Türkmenistanyň tejribesi häzirki döwürde täze uğrun kemale gelendigine şaýatlyk edýär. Saglyk ulgamyny Türkmenistanyň geljeginiň uludygyny önemli aýdasy gelýär. Lukmançylykda döwrüň derwäs meseleler boýunça giňişleýin pikir alýşdyk. Ol biziň işlerimizi netijelerin kazanmagyna ýardam eder. Türkmenistanyň saglyk guraş ulgamyny stomatologiýa uğru boýunça ul öňe düşükler gazanylyp, esasanam implantologiýa boýunça işler kämil derejede ýola goýulýar. Biz geljekde de Türkmenistanyň hormatly prezidentine ul üstünlükler ardy edýäs. Sag bolun.
Şuun video argatnyşyk ulgam arkaly daşary ýurtlaryň kemde halkara gurumlaryň wekilleriniň bir näçe gepleşikler geçirildi. Olarda Türkmenistan bilen Awraýly halkara gurumlaryň kemde dostlukly döwletleriň arasynda odal ýola goýulan oňyn gatnaşyklaryň geljekki uglary bardy, jekmejek pikir alşmalar boldy. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň ýol başlygyndaky wekilet sany video aragatnaşyk arkaly geçirilen garaşly döwletleriň arkalaşygyna agda döwletleriň parlamentar assambleýasynyň geňeşiniň nowatdaky maksadyna we garaşly döwletleriň arkalaşygynyň parlamentar assambleýasynyň 51-nji umumy maksadyna atnaşdy. Maksadyň şäklerini garaşly döwletleriň arkalaşygynyň agda ýurtlaryny COVID-19 pandemiýasy bilen baglanyşykly görülýän şäherleriň kanun çykarjy gollawy, Ewraziýa geňişligini döwletiň we ykdysady integrasiýanyň geljegi we kadrlaşdyrjy gollawy 2021-nji ýyly garaşly döwletleriň arkalaşygy ýurtlaryny döwlet edaralaryna geçiriljek saýlawlary gözegçilik etmek, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çägini ilim we bilim boýunça bilermenler geňeşiniň dördülmegi ýaly meselelere seredildi. Şeride meclisin gün tertibine laýyklykda guramanyň şäklerine taýýarlanan garaşly döwletleriň arkalaşygy agda ýurtlaryň medeni miras ýerlerini gorap saklamak barada konvensiýanyň taslamasyny, garaşly döwletleriň arkalaşygy agda ýurtlaryň nusxaw zähmet kodeksiniň, garaşly döwletleriň arkalaşygy agda ýurtlar üçin nusxaw saýlaw kodeksiniň, şeride bosgunlar hakynda, injiniering işler hakynda, paýly gurulşyk esasyny gozgolmaýan emleýän gurulşy hakynda, neft önümlerinin turbu geçiriciler arkaly daşalmagynyň daşky urşawy howpsuzlygy hakynda, daglyk ýerleri östirmek we goramak hakynda, parlament gözegçilik hakynda, mektep sport hakynda, jinayatlariň pidalary bolan raýatlary ýetirilen ziýanyň öwedini dolmak hakynda, nusxaw kanunlaryň taslamalaryna ferdildi. Şeride gönü video argatnaşyk arkaly Türkmenistan Ýewropa Birleşigi nowatdaky duşu geçirildi. Ýewropa parlamentiniň wekiletiniň ýolbaşdy Ýewropa Birleşigi we Merkez Aziýa boýunça strategik meýilnamanyň şäklerini parlamentar gatnaşyklar giňeltmek maksadylaýyk boljakdygyny belläp geçdi. Ol Türkmenistanyň beýtarap döwlet hökümini sevitde tutýan aýratyn ornuny bellemek bilen geljekdäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň sevitdäki döwletler bilenem oňyn gatnaşyklar ýoly goýulmagyny oňyn täsir etjekdigini belledi. Türkmenistanyň mejlisiniň guruluş düzümi, Türkmenistanyň ykdysady we durmuş özgörtmeler, raýat jemgyýetiniň kemale gelmeginde, kämilleşmeginde alınıp barlayan işler barda gurrun berildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň hemişilik wekiliniň wezipesini wagtdan ýerine ýetirjiginiň arasynda online arkaly geçirilen gepleşikler işçiň häsiýeti beslendi. Iki tarap bilen hyzmatdaşlyk meselleri sany ulgam boýunça geçirilen gepleşiklerde esasy orny ýeledi. Parahatçylyk söýüjülükli we insanperwerlikli döwlet siýasatyna laýyklykda Türkmenistan ähli ugurlarda hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berýär. Hoşniyetli gatnaşyklar ýurdumyň halkara awraýyny belende götürýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligini, Russiýa Federatsiýasynyň prezidentiniň Owgansan boýunça ýürütip wekili bilen video aragatnaşykda geçirilen duşuň marşynda hyzmatdaşlygyň giň toplumy boýunça türkmen-rus gatnaşyklarynyň ýokary derejesi bellenip geçildi. Onu belenşi ýaly Owganstana parahatçylyk hereketlerine iteri vermek, Türkmenistanyň we Russiýanyň iki taraply gatnaşyklaryna ugurlaryň ýerdir. Şeride Türkmenistanyň we Belarus Respublikasynyň daşary işler ministrlikleriniň arasynda video aragatnaşyk arkaly syýasy geňeşmeler geçirildi. Taraplar iki ýurduň arasyndaky syýasy diplomatik, feodal ykdysady we medeni insanperwer ulgamlaryna hyzmatdaşlyk meselelerini giň toplumyny aralyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň geografik taýdan amatly ýerleşmegi, onuň Ewraziýanyň ören möhüm ulaw üssaşyr çatyry hökümindäki barha artýan ornuny şertlendirýär. Biziň döwletimiz bu ulgamda bar bolan uly kuwatyny dogry durmuşa geçirmäge çalışmak bilen ulawyň ähli görnüşleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň toplumlaryň dogry gönükdirilen milli maksatnamalary amala aşyrýar. Ulugulgumna halkara hyzmatdaşlygynyň potolandyrylma hormaty prezidentimiz tarapyndan ýerli durmuşa geçirilen Türkmenistanyň ykdysady siýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Şu ugrun ötürilmegine münasip goşunt goşýan kärhanlaryň birinde demir ýollar açyk görnüşi paýdarlar jemgyýetiniň Balkan welaýatynyň Bereket şäherindäki 17-nji şahamçatydyr. Bu kärhana häzirki döwürde ýokary netijelere ega bolýar. Geçen 10 aýyň netijesi boýunça kärhananyň teplowodlary 3 million 700 tonnadan gowrak ýükün daşalmagyny üpçün etdi. Şu ýylyň geçen hasawat döwründe demir ýollar açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň 17-nji şahamçatynda teknik hyzmatyň 2-nji görnüşi boýunça 5426, teknik hyzmatyň 3-nji görnüşi boýunça 123, birinji yeňil awatlaş görnüşi boýunça 56 teplowoda hyzmat edildi. Bu işler ýokary netijelere şaýatlyk edýär.
Türkmenistan'ın geografiya taýdan amatly yerleşmegi onuň Ewraziýanyň ören möhüm ulag taşyr şatyryk hökmündäki barha artýan orunyny şertlendirýär. Biziň döwletimiz boluganda bar bolan uly kuwatny dogly durmuşa geçirmäge çalyşmak bilen ulagyň ähli görnüşleriniň maddi enzamlaryň binýadynyň toplumlaryň döwrewaplaşdyrylmagyna gönüktirilen milli maksatnamalary amala aşyrýar. Daşyrurt hyzmatdaşlar bilen bilelikde utgoşukly sevit we sevtara ulag düzümlerini döretmek, demirgalyk günörtö, günnogor günmatar iklimara ulag geçeliglerini kemale getirmek boýunça ýyr taslamalar amala aşyrylýar. Milli iqtisadiýetimiziň okkully ösüş depgilleri, köp ogurly işleri, geografiya taýdan amatly yerleşmegi Türkmenistany dünýä ýük gatnawlary işe üçin öňe çekijediýär. Türkmenistanda durmuşa geçirilen taslamalar Hazar Hertiniň hemde Merkez Aziýa döwletleriniň dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň üstünlükli goşuşmagyna ýardam edip, howa, demiryol, deňiz, awtomobil we multimodal ýük gatnawlary ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Hormatly prezidentimiň täsir taýlary netijesinde ýurdumyzda amala aşyrylan giň möçürli özgörtmeleriň çägini, telekeçilik ulgamyny bazar ykdysady şertlerine bähtäçik okyply önümçiligi ýoly goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Mar welaýatynyň wekil Badar etrawynyň çägini erleşýän, Akbulut harit nişanly hojalyk haritlerini öndürýän Türkmeniň rysgalatly hususy kärhanasynyň önümçilik binýadynyň giňeldilmegi netijesinde täze önümleriň dürli görnüşleri öndürilip başlandy. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek baradaky edýän bimeçer aladalarynyň ruhlanyny zähmet çekýän telekeçiler önümçiligi täze, kuwatly tehnologiýalar ornaşdyrma arkaly daşary ýurtlardan getirilen önümleriň orun tutup bilýän yerli haritlary öndürmek we olaryň möçürlerini artdyrmak işlerini ýola goýýarlar. Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolup durýan Wekil Badar etrawynyň çägindäki Akbulut harit nişanly hojalyk haritlaryny öndürýän Türkmeniň yrtgalatly hususy kärhanasynyň ýokary önümçilik kuwatly kärhanalaryň hataryna görkezmek bolar. Bu hususy kärhananyň önümçilik bölümleri häzirki zamanyň kuwatly tehnologiýalar toplumy bilen üpçün edilen, haritlyk derejesi ýokary bolan hemde dürli görnüşli döwrewap gaplary gaplanan bu haritlar eliterli bahadan halkymyza ýetirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bir hususy kärhanada täze önümçilik bölüminiň işe girdilmegi bilen tenagat o gündelik sarp edilýän önümleriň bir näçe görnüşleri öndürilip başlandy. Täze bölümiň tutuşlugyny daşary döwletleriň belli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýal enjamlaryny üpçün edilmegi halkymyza zerur bolan ygtybarly önümleri öndürmäge mümkinçilikler döredýär. Bu ýerde Akbulut harit nişanly diş aratalyjy serişdeleriň bir näçe görnüşlerini öndürip başlanmagy kärhananyň işçileriniň halkymyzyň hojalyk önümlerinde bolan öten üsleglerini ýygyderli öwrenip durýandygynyň aýdyň subutnamasıdır. Yerelinde kärhanada yerli çyýmalary peýdalanmak arkaly dürli görnüşli päkeleri öndürmek işleriniň ýoly goýulandygyny aýratyn bellemek gerek. Kärhanada köp maksatly önümçiligiň giňeldilmegi netijesinde ösümlik ýaglaryna dürli hoşboý isli goşundylar goşmak arkaly dürli agramdaky hojalyk samylarynyň 3, 50 ýuwjy samylarynyň 11, bakteriýalardan goruji suwuk samylarynyň 4, guru we adaty saçlar üçin şampunlaryň 4 görnüşi öndürilip başlandy. Kuwatly enjamlaryň sadaşlyk işledilmegi netijesinde öndürilen hojalyk we tenagat önümleri haritlyk derejesi ýokary bolan gödegeligli gaplary gaplanýar. Bu täze döwrewap önümler hususy kärhananyň işçileriniň baky bir taraplygynyň 25 ýyllyk şany toýuna taýýarlan uly dähmet sowgatdyr. Kärhananyň işçileri telekeçilik ösdürmek barada edýän bimeçer aladalar üçin mähriban arkadamyda alkyşlarylaryny aýdýarlar. Baky bir taraplamyň 25 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlary bilen garşylamak ýurdumyzyň OSNAP toplumynyň mallarçylyk ulgamynyň işgärleri üçin baş makfada wurly. Şu günler mallarçylyk hojalyklaryny, mallary gyşdy wurny ýokary derejede ýetmeklige ul ünsürlýär. Bu wagtda Daşowr welaýatyna alınıp barlayan işlerem ýürüýte bellenmäge değişdir. Hormatly prezidentimiň günöşü diýarymyzy hemme taraplyň üstürmek baradaky aladalaryny OSNAP toplumyna aýdyn görmek bolýar. Bu olsa ýurdumynyň mallarçylyk hojalyklaryna işleriň maksady okgonly we göwnüje gurulmagyny üpçün edýär. Muňa Daşowr welaýatynyň mallarçylyk hojalyklaryna amala aşyrylýan işleriň mysagyna da göz ýetirmek bolýar. Welaýatda bar bolan mallarçylyk hojalyklarynyň ählisinde mallary talabalaýyk işletmek boýunça maksady okgonly işler durmuşa geçirilýär. Şunuň üçin şeýle welaýat boýunça o tiýimleriň ýeterlik mukdary taýýarlany we mallaryň gaşaryljak ýerlerine eltildi. Türkmenistan bir taraplyň mekaniýalyny zähmet üstünliklerine beslemek Daşowrly mallarlaryň baş maksadydyr. Garagum çölüniň öýre meýdanlaryna daýhan birleşiklerine mallarlaryň çekýän zähmetleri diýsen gubanlarydyr. Mallarçylyk podanyň batlyk adamlar bilen esirmegi hormatly prezidentimiň belleşi ýaly ýurdumyzda adyk bolçulugyny üpçün etmekde möhüm orny eýleýär. Ilaty öz ýurdumyzda öňürilýän adyk önümler bilen ygtybarly üpçün etmek şu döwrüň baş wezifelerinden biridir.
Şu günler vilayet owa hoşuluk öňümçilik birleşiginiň garamanaky bar bolan arwanyň tokumyndan bolan düýeleriň orta we ýokary semizlikde saklanmagy, olardan alynýan öňümleriň ýokarlandyrylmagy uğruna anyp barýan işleriň depgini sähelsede goşadylmaýar. Aýratynam her ýyl ýetilýän belen sepketlere münasip goşan goşan göregli trawynyň garagy malaçylyk hojulugyna işleriň nusarok derejede gurulmagy özüniň ýokary netijelerini berýär. Hojulukda düýeleriň başdan 2350 golaýdyr. Garagym çölüniň uzak öýri meýdanlaryna we medeni bölekde ony etekläp oturan gum owalaryna mallaryň hemme taraplaryn talawalaýak idedilmegi bellenmegi münasipdir. Düýe maly dünýe maly diýilýär. Hoçoň üçinem düýeleriň sanyny ýygydan artdyrmak üçin edilýär. Şu wagtda malaçylyk hojulugyna nusgalyk işler anyp barýar. Ony düýe bakmaklygyň tejribesini bir kemsiz el alan çoponlaryň şu günlerki gaýratly dähmetinden hem görmek bolýar. Ýylyň bütün dowamyna düýeleriň bakylyş we iýmitleniş tesimlerini gowy bilýän çoponlaryň iş tejribelerini welaýatyň ähli malaçylyk hojuluklaryna ýetirmek işlerem gönüjay anyp barýar. Malaçylyk podogyny oň düýedaşylyk ulgamyny istirmäge ulun serýän hemde bu wagtda işlemäge giň mümkinçilikler döredýän daşagly malalar hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrliginiň Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Instituty bilen birlikde geçirilen dawarly maksady işçiň häýäti wesenni. Ol hormatly prezidentimiň 2021-nji ýyly velotrek boýunça dünýä çempionatyny Aşgabatda geçirmek boýunça gol çeken kararyna hoşaglygyň özgörüşli beýanyny urulýar. Dawarly masada atnaşylar hormatly prezidentimiň ýurdumyda sport ulgamynyň ösdirilmegine, halkara ýaşlaryny geçirmäge ýokary derejede ünsürlýän aýratyny ýatamak bilen bu aladalar üçin Gahraman Akademiyada hoşallyklaryny beýan etdiler. 2021-nji ýylda velotrek boýunça Aşgabatda geçiriljek dünýä çempionaty ýurdumynyň sport älemindäki awraýynyň belentligini äşkar eder. Elbetde belent sepetleri etmek bizim türgünlerimiz üçin hem esasy maksatdyr. Şonuň üçin hem ýemden taýýarlyga giň gerim berýär. İşçiň taýýarlyk giňişe bolan anam her bir oýunçyda maksady okkunlyk döredýär. Sportçylaryna giň gerim berilmegi ýokary netijelerin başlangyjydyr. Ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi ýurdumyda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyň sport höwgüsini has artdyrýar. Adamdan saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikden meden terbiýany ösdürmekde ören uly ähmete ýa bolýar. Sport we güç guwatyň gözelligiň sağlaşyň hem de täze belentliklere tarap amtylmagyň aýdym beýandyr. Dawaral maksat ýurdumyda sporty ösdürmek boýunça amalar aşyrýan işçiler üçin hormatly prezidentimize hoşallygyň özbaşly beýanyny urly. Hormatly anlaryny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyzda Aşgabatda 27-nji noýabrda saat 20-den 28-nji noýabrda saat 20-nji wagtda howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ýetkäp durýan bulut howa bolup gün ogurdan tiýdir sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Howa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çelmaýyl. Günnüzine 9-14 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 5-10 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ýetkäp durýan bulut howa bolup gün ogurdan tiýdir sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Howa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çelmaýyl. Günnüzine 7-12 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ýetkäp durýan bulut howa bolup Demiradaň gün ogurdan tiýdir sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Howa gijesine 3 gradus sowukdan 2 gradus çelmaýyl. Günnüzine 7-12 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ýetkäp durýan bulut howa bolup Demiradaň gün ogurdan tiýdir sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Howa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çelmaýyl. Günnüzine 6-11 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ýetkäp durýan bulut howa bolup gün ogurdan tiýdir sekundy 7-12 metre ýetýän şimal üfer. Howa gijesine 1-6 gradus sowuk, günnüzine 1-6 gradus maýl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütgäp durýan bulut howa bolup günni ordan 7 sekund 9-12 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 0-2 grad çeli mayl. Günnüzüne 8-10 gradus mayl bolar. Yurdumyz boýunça noýabranyň 28-inde magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany araşdyrýar. Edil watanyslar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadydan 11 götürüm artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde güýz pasynyň dowam edýän günlerini, howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazarda pasla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň istenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşüresenýär. Ýakly tüşüň özüni bolsa halkyň dähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun